magtymly prawy gidip baradyr. Dostlar, bu dünýäde ýokdur ýtwar. Kimse gelip, kimse gidip baradyr. Hoş geçer kimseler, kimse hardar, garayar barçany ýutup baradyr. Kimseler garrydyr, kimseler ýaşdyr, kimseler towangar, kimse gallaşdyr, magşar sar bargan bir ulu güçdür, keýnimizden açar, ýetip baradyr. Felek bir bakkaldyr, dünýä bir bazar, kimse ýagşy ýolla, kimseler adar, kimseler Allah'ni bilmezler hazir, kimse hak buyruğunu tutup baradyr. Kimseler başydyr, kimse molladyr, kimsenin tilinle ismi Allah'dır, küllüsinden ýat Allah ewladyr, kimse şeytan sözün bitip baradyr. Magtym uly, umid etmek Hudadan, yalvarmak gedadan, yalkamak şadan. Nefhi yoktur, kim sana masevalladan, kimse gülün, kimse yatıp baradır.